Bir wagtlar Tahyr gürrüň berýär, biz Gökleňde arajykda okyp ýatyrkak bir diş gördüm diýýär. Dişimde diýýär, bir ulag araba bilen şo tak biri bardy diýýär. Ulag araba diýenleri bir tekiz ýerde ýörüýär. O daglaň içinde ýörüýän zat däl. Şonda gygyrdy diýýär, Ýarjan, Ýarjan diýip, hüjürden çykdym. Gel bir amanadyň maňa. Falan kes şi amanady saňa iberdi diýip diýýär, görsem bir jäbe diýýär. Getir äkedi diýýär, hüjrä girip açdym, görsem bir dekmeç bilen diýýär, on bir käse bar içinde diýýär. Onysada ýaňky bolýa taňryýalkasyn diýip şoňa çykjak bolumda oýanapdyryn diýýär. Ozan muny Abdulkadyr ahun tagsyra ussat şoňa aýtdym diýen. Ertir namazda aýtdym, şüjre-şüjre bir diş gördüm. Bir dişiň ýorgudyny meni erti namaz okaýamyzdan soňra menden täwil al diýip diýen. Oňa şelli men pikir edeýin. Olam ertir namaz okydyk. Tesbih sanaldy, zat etdi, indi derse gitmeli bolamyzda gel bärik. Sen bir gören dişiň şi Mewlid bernamany şi mantygy türkmen sädäni okudan falan kesdi. Şol okudypdy. Indi şol iberdi diýipdir da. Men şi meselem sowgady saňa falan kes iberdi. Şol iberdi diýende şoň awa adyny şon iberen bolsa Ol deslap möwlidi şu mantagada ibtida eden, ibtikary şo möwlid okudypdyr. Ahunlary çagyryp, Indi sen-de bi on bir käsäň on bir aý, bu dekmejiň-de bir aý möwlidli aý diýipdir. Sen möwlidli aýda ders-de okymarsyň, ders-de okutmarsyň, şunda gidip teblig edersiň, möwlid okyarsyň. Mewlid okymaýan obalara baryp mewlid okýarsyň. O bir dekmeç doly dekmeç bilen guýup on bir käsäni doldurylýar. Sen-de şu bir aýda bigadry teblig et, teblig et, şo bir aýdaky tebligiň täsiri beýleki on bir aýa bolup dursun diýip. Şoňa täbir etdi diýýär. Bolýar Tahyr diýende. Ondan soň Tahyr näme iş etdi? Mewlid daýy ders goýup, bizleri-de äkidip, Oba-oba aýlanyp, Mewlide rowaç berdi. Ýagny aýtjak bolýanym, ruýa diýenleriniň heý bir hakykaty bar. O ruýaýy mermuza, buşra, bular älekide pygambaryň agzyndan çykan gep. Ruýa diýenleri pygambarlygyň 46 böleginden bir bölekdir diýä, äleki zat däl ahy. Onuň üçin Şo ruýany gören salyh adam bolsa, şony ýordurjak bolaňyzda-da bir alym, bilýän adama ýorduryň.